Hormatly Ata Watan TV YouTube kanaly tomoşaçylary, sesi habarymyzyň täze sanyny men hoş gördük. Bugun size İstanbul'dan Türkmenistan hava yollarının biletlerini iki tarapdan satın alıp boljakdy bardaki täze gelip goşa maglumaty ýetirmek isteriz. Ýadyňyzda bolsa dün biz Ata Watan TV YouTube kanalymyza size ýürüte bir video habar täýärläp ýetiripdik. Ol video habarda Türkmenistan Türkiýe arasynda 10 sany bir-birine tapawutly uçar biletleriniň bahasyny ýetiripdik. Ýagny uçar biletleriniň bahasy haýsy hava ýollaryndan alınýandygyna iki taraplymy ýa ýeke taraply alınýandygyna görä ýa-da ilkinji uçuşyň Istanbuldanmy, Aşgabatdanmy ýa-da Türkmen şäherinden başlaýanyna görä bahalaryň ütgänligini şonuň üçin hem 10 sany aýratyn ýagdaýa görä bahany ýetiripdik. Şol sebäpli YouTube kanalymyzdaki ýa-da YouTube'a girmezden video habarlary tomoşa etmek mümkinçiligi berýän atawatantv.com saýtynyňky dünkü videomuza hökmen tomoşa etmeňizi maslahat berýäris. Sebäbi bu habarymyzda şu wagt ýetiren ses habarymyzda size dün ýetiren 10 sany tapawutly bahalary gaýtyrap siziň wagtyňyzy almak istemýäris. Biz size şu habarymyzda täze maglumat ýetirýäris. Indi biz dün video habarymyzy täýärlemden sonra bize İstanbul şäherine ýerleşýän Türkmenistan aviakompaniýasynyň uçur biletlerini satýan Hakim Turizm diýip bir kompaniýa bar. Şu kompaniýadan bize täze maglumat gelip gowuşdy. Ýagny bundan öň eğerde İstanbul'dan diňe İstanbul Aşgabat biletleri satylýan bolsa, täze maglumaty görä İstanbul şäherinden İstanbul Aşgabat İstanbul biletlerini satyn alyp bolýar. Aslında iki tarapdan biletler alanyňyzda size $106 ýalyk bir peýdasam bar. Ýagny öň diňe İstanbul Aşgabat uçur biletleriniň bir tarabynyň bahasy $406 bolsa, täze bahada ýagny iki tarapdan alanyňyzda gidiş geliş bahasy ýagny İstanbul Aşgabat İstanbul'un bahasy $706 bolýar. Hasaplap göräýin. Öň $406, $812 bolýan bolsa, täze baha görä iki tarapdan eger alsaňyz $706 bolýar. Bulam ine ýolagçymyza $106 ýalyk peýda diýmek maňasyna gelýär. Şonuň üçin hem bu habar üçin aýratyn ses habar çekilýärdik. Menim fikrimçe wajyp öň iki tarapdan alyp bolanokdy. Inni İstanbuldan iki tarapdan alyp bolýar. Häzirçe biz Aşgabat şäherinden Aşgabat İstanbul Aşgabat barada goşmaça maglumat gelse biz hökmen size ýetireriz. Indi hormatly dinleýijimiz, tomoşaçylarymyz, ine dün 10 sanak, bugün 1 sanak, jemi 11 sanak alternativ bahalary bar. Şonuň üçin biz size maslahat berýäs. Dünkü videomyzda, bugünkü ses habarymyzda biletli tomoşa etseňiz, eğer haýsy ýerden, haýsy hava ýollaryndan uçuşaňyza görä, her ýagdaýa görä biletleriň alternativ bahalaryny görüp bilersiňiz. Eğer gerek bolsa, täze bir bahalaryň ütkümeli ýene arzanlymyna garaşýar. Eğer şu bolsa, onda biz size aýratyn video habarym ýetiririz. Aýratyn video habarym size gelmesi üçin hem Ata Watan TV YouTube kanalymyza agza bolun, jaňjada basyň. Eğer jaňjada bassaňyz näme bolar? Täze video çeksek bu arada bildiriş size gönnüň geler. Indi bu esas size ýetirmek isleýän maglumatymyz. Ýene de köp sany tomoşaçylarymyz bize soraýar, ýazýarlar. Indi Gözel İzmir şäherinde ýerleşýän hem de Spisekdäki 9 Eylül Üniversitetine haçan atestat bilen kabul edilip başlanýar diýip. Ine bilen gowy habar şu wagt 9 Eylül Üniversiteti atestat bilen resnamlary kabul edip başlady. Ýöne biz bu barada has giňişden ýagdaýlaryny, ähli çekmeçiliklerini hem Ata Watan Türkmenistan.com saýtyna hem Ata Watan TV YouTube kanalyna aýratyn video ýazyp ona ýerleşdireriz. Ýöne şu ýerde bir zat belak geçeli. Eğer de siz ister 9 Eylül ister beýlek üniversitetlerde okumak isleýänsiňiz, resnamlaryny hökmen terjime etmeli. Haýsy resnamlar? Atestat, 3 ýyllyk baha, zagran pasport diýen biometrik pasport. Olar üçin hem Aşgabat şäherinde ýerleşýän makul hyzmat terjime merkezinde üst bilersiňiz. Hormatly tomoşaçylarymyz, şunuň bilen gysgaçyk habarymyzy jemleýär. Habarymyzyň has köp tomoşaçylaryna ýetmek üçin like, komment we paýlaşmagy unutmaň. Häzirçe hoş, sag bolun.